Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlarımız tarafından bize qayta sorulayan sorulardan yine biri sehet bellemek bolyar mı diyen soru. Misal için şu meselede insonka gelen soruların birine Musulman doğanımız şöyle deyiptir: Esselamu aleykum, toy edende sehet almalı deyip gurrunlar ba. Sehet alınmasının sebebi yıldız önünde bolsa, toy etsen yıldız bilmediği bildirin, bilip edenem öldürürün deyip şular yal gurrunlar ediyalar. Şol gurrunlar doğru mu ka? Eğer mümkün bolsa aydıp verseniz deyiptir Müslüman doğanımız sorağına. Ve aleykümesselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu gurrunlar Müslüman doğanlar doğru değil. Sehet bellemek dine bir yağdayda doğru olup biliyor. Eğer sehet bellemekten maksat yıllıza zada seyretmen, dine toyun ya da belli bir işin haçan edileceğinin vaktini, gününü belletmek bolsa bolya. Misal için toy edecek bolyaz. Haysı vaqt etsek biz üçün amatlı olur. Toy eyesi üçün ve gelecek mihmanlar üçün plan ayın plançasını etsek qov olur. Misal üçün. Şeyde maslahat edip näme? Öňünden şoň wagty belli edilýär. Ýyllyga da seyredilenok, başga da adam edilenok. Ana şu hilek bolsa musulman doğanlar bul bolýar. Emma sorawdaky musulman doğanymyzyň diýişi ýaly. Sehet bellecek diýip yıllığa seyredip ya da şoňa meňzeş zatlar arkaly planyn toy edilse şogly bolýar, planyn toy edilse şowsuz bolýar, ya da planyn toy etsen geliniň aýagy düşenok, ya da uğruna bolmaýa diýen ýaly yıllyzlara ya şoňa meňzeş gurrunlara esaslanyp sehet bellemek musulman doğanlar dinimizde haramdır ve günahkarçylikdir. Ve bu hile edip sehet bellemek İslam akidesine, i'tikadımıza, imanımıza, tevhide ters inançtır. Ve aslında musulman doğanlar bu hile edip sehet bellemek palçılığın bir görünüşüdür. Sebebi musulman doğanlar İslam'a göre yıldızların ya da asmandaki başka cisimlerin yerdeki adamların toyuna, yasına, bağıtına, yaşına, ölümüne hiç tesiri ve bağlanışı yoktur. Kur'an ve sünnete göre musulman doğanlar yıldızların yaratılışının 3 tane sebebi var. Bu arada Buhari hadis kitabına, İbn Kesir'in tefsirine ve başka da tefsir kitaplarımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabası Katada radıyallahu anh'ın şeyle diyeni haber verilýär. Sahaba aydiya: "Halakallahu hazihi'n nujum li thalath. Ja'alaha zineten lis-semâ ve rujuman liş-şayâtin ve alâmât yuhtada biha. فمن تأول فيها بغير ذلك أخطأ وأضاع نصيبه وتكلف ما لا علم له به." Sahaba Allah ondan razı olsun diye yıldızları Allah Teala 3 zat üçün yarattı diye. Birincisi asmana bize üçün niye? Asmana ferediyen lowurdaşıp durlar. Hususan näme tomus günleri daşarda da yatanda asmana kellen galyp serediýän o näme goýa bir el bilen daqylan çıralar ýalak lowurdaşyp durlar. Asmanyň bezegi. Birinji sebebi şu leken musulman doğanlar. İkinji sebep näme diýe? Şeytanları daşlamak üçin daş diýe. Näme diýdigi? Haçan Allah Teala bir zat buyuranma, bir zat takdir edenne perişteler näme şonu eşderler diye. Bu öz aralarında näme Rabbimiz näme diýdi diýip şonu gurulşarlar diye. Şonu
şeytanlar şol zatları periştelerden bilecek olup, eşitecek olup, näme biri-birinin üstüne çıkıp, näme periştelerden, asmanlardan şol zatları, şol gurrumları dinleyecek bolarlar diye şeytanlar. Soňam eşitip şeytanlar on näme yerdäki bir palça bir zada yetirip diye näme palçyň gulagyna pışyrdarlar diye. Palça moňa öz ýalyny näçe san ýalan goşup aýdar diye. Şoň üçin kä wagt palçyň aýdanyp näme şo jinnler bilen işleşýänligi üçin kä wagt bir kiyeke dogrum çıkıp bilýär. Şonda diýen näme şol şeytanlar şo şeýdip göklerdäki gepleri dinlänne yıldızlardan çıkan otlar bilen şihab diye, şu otlar bilen daşlanırlar diye. Yoksam gön yıldızın özü bilen daşlanmaya. Şol näme tefsirlerde gelişýäli rucumel lişşayatin diýen näme yıldızlardan çıkan şihab otlar bilen näme şeytanlar daşlanır diye. Sahaba radiyallahu anh şeytanlar daşlamak üçin daş diýeni hem şol musulman dogunlar. Bu ikinci sebebi. Üçüncü sebebi näme diye? Ve alamat yuhtada biha. Yol görkezücü alamatlar diye. Önkü döwürlerde, bu döwürde belki azalli, önkü döwürlerde näme gury ýerde bolsun, deňizde bolsun, çölle bolsun, dağda bolsun adamlar yıldızlara seyredip demir gazygy, gün ortany, gün watary, gün nowary, tarawy bilip bilýän ekenler. Ya olmasa şuur kunna hem çopanlar, hazır kunna hem näme şol yıldızlara seyredip demir gazygy, gün nowary, plan yıldız, plan şey dip näme taraplary bilip bilýärler. Demek üçüncü sebäbim näme eken? Yol görkezücü alamatlar diýeni şol. Dawam edýär sahaba radiyallahu anh. Bulardan başga zada yorgut eden kişi, hata edenler ve nesibesini yitirenler, bilmeyen zadyny öz üstüne alanlar diye. Ana Peygamberimizin sahabası Allah ondan razı bolsun yıldızların yaradılışının 3 tane sebebini aýdýar. Musulman da onlar yıldızların bu 3 saat üçün yaradılanlığı Kur'an-ı Kerim'de haber verilýär. Şu üçsünün her birinin ayrı-ayrı ayetlerde agzap geçilýär. Bu barada täzen gaýtalap sözümüzü uzaltmalıyım. Eğer yıldızlar barada ve astrologiya barada giňişleýin bilmek isleýänler, dinlemek isleýänler astrologiya barada giňişleýin ders geçdik. Wagtymyz ba, şonu alıp näme dinläp bilerler. Buna goşmaşa musulman doganlar İslam gelmezinden ön müşrik Arapların arasında yıldızlara seyredip yeryüzünde boljak wakalar barada habar vermek, şoňa meňzeş yorgutlar çıkarmak näme şolaň arasında ýaýran eken. Ýa-da yeryüzündäki belli bir wakany asmandaky yıldız bilen ayın ve günün tutulmagy bilen baglanşdyrmak inançlary şol müşrik Araplar arasında bar eken. İslam geleninden sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu batıl inançlary, ýalňyş ırımlary gadagan edýär we aýrýar bularyň hemmesini. Misal üçin Ebu Davud hadis kitabında İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men iktabasa ilmen minen nujum faqad iktabasa şu'batan mine's-sihr zada ma zad." Kim yıldızlardan bir ilim maglumat gözlese jadugoýlukdan bir bölek gözlän kişidir. Näçe öwrenligiçe şonça jadugoýlugy köpelligi bolar diýär. Yıldızlardan ilim maglumat gözlese diýen musulman doganlar şu aýdyp oturanmyz. Şol yıldızlaryň hereketlerini ýa şoňa meňzeş gökdäki asmandaky jisimleri insanlaryň durmuşy bilen ýaşaýşy bilen toýýasy bilen baglanşdyrmak manysyna, geljekden habar vermek, palatmak manysyna. Yoksam dinimiz astronomiýany öwrenmeklige näme etmeýär, garşy çykmaýar dinimiz. Astronomiýany öwrenmeklik bolýar, emma astrologiya näme? Dinimiz näme diýär? Haram edýär astrologiýany, emma astronomiýa ursat berýär. Hadiste diýilýän hem şol musulmanlar yıldızlardan ilim maglumat gözlese diýäni, ýani palatmak üçin ýa şoňa meňzeş niýetler bilen. Peygamberimiz näme diýip atlanyrdy? Şol kişi diýär, jadugoýlukdan bir bölek
bir zat gözlen kişidir deyip aydı. Yine de Bukhari ve Müslim hadis kitaplarına hadis geliyor. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات إبراهيم فقال الناس: كسفت الشمس لموت إبراهيم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتم فصلوا وادعوا الله. diye sahaba Mughira ibn Şu'be radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu İbrahim'in ölen günü diye gün tutuldu diye. O insanların içinden bir topor näme dip gurrun edip başladılar diye İbrahim'in ölenligi üçün, yani Peygamberimizin oğlu İbrahim'in vefat edenligi sebepli gün tutuldu dediler diye. Şöyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların arasına çıkıp näme diye? Gün ve ay birinin ölümü sebepli ya da doğulunluğu sebepli tutulmaya deyip aydı. Eğer bu yağdayı görseniz, yani gün tutulmağını ya ay tutulmağını görseniz, te açılayança Allah Teala dua dilegedin ve namaz kılın deyip aydı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şonun için musulmanlar näme? Gün tutulanna musulmanlar kusuf namazını kılıyorlar, ay tutulanna da husuf namazı kılınıyor. Demek musulman doğanlar yıldızların ve asmandaki başka cisimlerin bizim toyumuz, yasımız ve başkalarımızla bağlanışığı yok. Onlara seyredip, yıldızlara seyredip palatmak, ya olmasa plan gün şoğlu bolar demek, ya şuna mengzeştatlar demek, koşu zatlara inanmak dinimizde haramdır ve günahkarçılıktır. Aga olulun. Elhamdülillahi Rabbil alemin.